Annagül ejeme diýýän-de men. Belki ejemiň ogly bolan däldir, ýöne men Annagül ejemiň ejesi, näme ogly diýýän-de. Nirde görseňem Annagül ejäň ogly men diýip aýdýan-da. Ýadyma düşýär bir üç ýyllykda siziň bilen duşuşaýly. Men özüm bir ona golaý molodežnyý konsert gurnadym. Şu zalda-da bir ýedä golaý konsert gurnadym men özüm. Şu zaly dolduryp. Şu konsertiň birinde size-de bir kiçiräjik neme bereris, sizi bir halkyň öňüne ýene ýaşlardan çykaraly diýip. Siz ýöne öwremediňiz. Eý Annaguly, kim tanasyn eý ýaşlar diýip ýadyňyza düşýärmi şol? Ýok-o. Ýokmy? Ýadyma düşenok. Ýok. Men, men. Hawa. Indi bir hili meň arzuwym hasyl bolan ýaly şu gün. Sebäbi ýaňy Orazym ejemem diýdi-de, şu taýda zalda oturanlaryň 80 göterim ýaly. Siziň döredijilik durmuşa ädim basan döwürleriňizdenem soň dogry. Kän soň. Hawa. Kän soň. Indi Orazgül ejemiz ýaňy bir zat belläp geçdi. Kynçylyk döwürler boldy. Şo kynçylyklary bizem azda-kände görüp ýörüs. Bizem şu böwetleri nädip üstünden geçeris diýip kän indi ýaş ýaşymyz gaty uly däl. Ýöne öz ýaş düşünjämiziň ýeteninde biz Siz ýaly akylly ýyldyzlary nädip ýene gaýtadan ýaşlaryň öňüne çykararys diýip arzuw edip gezdik-dä. Onda içimden bir hili şuny diýesim gelýär. Gözüm ýaşdan dolduryp, çyndan gülesim gelýär. Ykbalym içinden ýatyp, bagtly bolasym gelýär. Indi Annaw ejemiň bir Akja gar diýen aýdymy bar, men käwagt parodiýasyny edýän, o ýerde bu ýerde telefona zatda-da Öz parodiýasyny edýän tanamokman Annaw ejedir öýdýän. Gözüm ýaşdan dolup, çyndan gülesim gelýär. Ykbalym üçin ýakyp, bagtly bolasym gelýär. Indi şu gezek bolmady. Akja garda bolýar öýdýän. Ýagýar. Dynman ýagýar, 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 akja gar ýagýar. Meniň bolsa ýüregimde tupan gaý turýar. Hana ýaryň aýak yzyn garazyp barýar. Brawo, Berna! Spasiba! Hormatly adamlar!